Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 6 marty hepden çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyzyň temasy Halkara aýal gyýylar güni. Gutly bolsun Halkara aýal gyýylar güni barada biz şu ýa-ni gurulmaçak. Ne şu günkü bir çykyşymyzda ene Muhammed ağa, Muhammed Düýeci, opozisiýoner, Kanada'da yaşayan bir iyileşimiz gatnaşýar. Muhammed ağa, salamu aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, biz efire başlamaka, şu men Muhammed ağa ruhsat berseň, şu 8 mart barda bir gysgaça Wikipedia'dan maglumatlar aldım. Şonu bir aýdyp geçeýin, onsoň biz efirimizi dowam etsek bolmaly. Bolýa, tamam. Ine men орусчасы ва türkmençe tercüme edeyim. Международному женскому дню предшествовал Национальный женский день, который отметили в США 28 февраля 1909 года. Память о событиях предыдущего 1998 года. Bu näme diýdik da? 1908 ýylda Amerikada zabastovka, ýani tekstil zawodyna işleyen aýal gyýylaryň zabastovkasy bolýar. Ne şonu ýani Amerikada halkara günlük bellemeli diýip ine şurun aýal gyýylar öz haklaryny birinji gezek dünýäde gorap bilen üçin ine şu güni aýal gyýylaryň günlük ýani bellemeli diýip 28 fevralda 1909 ýylda şonu bellemeli edişdiler. Ine şo ýerde ýani birinji zabastovkada aýal gyýylar öýleriniň iş şertlerini gowulaşdyrmak, aýlyklaryny galdyrmak boýunça zabastovka boldy. Ine şu ýerde 1909 ýyla çeli aýal gyýylaryň umum haklary erkek adamlardan pesdi. Şoň üçin şu zabastovkany aýal gyýylaryň sesi, hukuklaryny gorap başlamagy üçin şol güni ýani 1909 ýylda 28 fevral güni bellenip başlaýar. Ine şol ýylma-ýyl halkara aýal güni bellenip ikinji konferensiýa bolýar, sosialistleriň ikinji konferensiýasy bolýar 1910 ýylda Kopenhagen'da we şo ýerde Clara Zetkin diýen bir aýal maşgala, öňün bilýäňiz bir kommunist, Lenin bilen ýani bir hatarda hereket edýän aýal. Şolar ýani aýal gyýylaryň saýlaw haky boýunça ýygynak konferensiýa geçirip şonu ýani tasdikladylar. Şol ýani aýal gyýylaryň saýlaw haklary boýunça 100 sany aýal gyýylar ses berdi 17 döwletden. Ine şol ikinji belli bir ýani data boldy, belli bir gün boldy. Bütün aýal gyýylaryň haklary boýunça, aýal gyýylaryň öz sesleri boýunça ine ikinji uly bir hadisa bolup geçdi 1910 ýylda Kopenhagen'da. Oşo 1914 ýyla çelli şol güni ýani aýal gyýylaryň güni bir topa döwletde bellenip geçirildi. Şonu ýani aýal gyýylaryň hukugyny alyş güni. Şoň üçin şol mart aýyna bellenip başlady. Soň ikinji konferensiýada 27 awgustda Kopenhagen'da şu ýerde ýani şu aýal güni tasdiklamaly, bütün dünýä tasdiklamaly diýip şöyle bir netije çykaryldy da. Ondan 1911 ýylda birinji gezek Germaniýada, Awstriýa, Daniýa we Şwetsariýada şonu 19 mart güni diýip bellendiler. Ýani Sosial Demokratik Partiýasynyň ýani görkezmesi bilen şo ýerde Yelena Greenberg diýen bir aýal şol 1848 ýylda Fransada mart rewolýusiýasy bolýan, şol martda şonu bellemeli diýip ýani ikrar edilýär. Eýem 12-nji ýylda bir ýyl soňky ýani bir topa döwletlerde şol 12-nji may güni ýani aýal gyýylaryň günlük bellenip başlanýar. Soň 1913-nji ýylda ýygyder bir ýyldan soň ýene de Fransada uly mitingler bolýar, manifestasiýalar bolýar, protestler bolýar we Rossiýada 2 mart güni
massawy demonstrasiýa bolýar. Ýani ulu bir köp şekilli adamlar çykýar, ýani köp möçberli adamlar çykýar protestlara. Awstriýada, Çin'de, Gollandiýada 9-njy martda we Germaniýada 10-njy martda adamlar köçe çykýar. Aýal gyýlar köçe çykýar-da öz haklaryny talap edip başlaýar. Şoň üçin ine 13-njy ýylda, 14-njy ýylda Awstriýa, Wengriýa, Germaniýa, Niderland, ýani Gollandiýa, Rossiýa, Amerika, Şwitsariýa we beýleki döwletleriň halklary, ýani aýal gyýlar gurumalary 8-nji mart güni ine aýal gyýlaryň öz haklaryny gorumak günü ýani bellenip başlanýar. Ine şol Clara Zetkin, Rosa Luxemburg şol ýani hereketleriň öňünde ýani ýolbaş bolup galýar. Ine şu ýaly 17-nji ýyla çelli, 1917-nji ýyla çelli aýal maşgalalar öýlerini haklaryny 100% däl bir bölegini gorap bildiler. Ine şonu ýani Gollandiýada, Zelandiýada, Awstraliýa, Finlandiýa, Norwegiýa, Daniýa, Islandiýada, Islandiýaly döwletlerde eýem şol aýal gyýlaryň hereketleri ösüp başlady. Ine onsoň Sowet Soýuzy emeli geldi. Sowet Soýuzynyň 8-nji martda eglan etdi. Aýal gyýlaryň haklarynyň ýani alan gününi belledi we şol aýal gyýlaryň alan gününi haklaryny alanynyň bayram edip ýani tradisiýa bolup galdy. Ýöne ine men size aýdaýyn, Fransada aýal 8-nji mart aýal günü, aýal gyýlaryň günlük däl, aýal gyýlaryň halkara aýal gyýlaryň öz hukuklaryny alan günü diýip hasap edilýär. Bul bayram däl, bul bir hadisa diýip hasap edilýär. Indi umum bayram diýsen bolýar, ýöne bärde biziň tradisiýamyz ýaly, ýani birlik birine padarky bermeli ýa gutlamaly zat ýok. Ýöne ine bütün dünýäde Amerikaýa, Ýewropaýa döwletlerde ýani iň gahrman gyýlar, iň bir işeňli aýal maşallar ýürüte bellenilýär. O hakda biz häzir gurun ederiz, oň videodan görkezeriz. Muhammed aga, ine men bir gysgaça biziň aýal gyýlarymyza we biziň watandaşlarymyza aýal gyýlaryň, ýani halkara aýal gyýlar günü barada maglumat berdim. Indi sen näme pikir edýäňiz? Şol biziň aýal gyýlarymyz beýleki aýal gyýlardan bir uly tapawut ýok. Olaryň haklary konstitusiýada beýleki döwletleriň aýal gyýlarynyň haklary ýaly diň. Ýöne gynansak da Türkmenistanda aýal gyýlar bir ýa gelende prokuraturaýa beýleki ýere gelende şol erkek adamlar ýa-da hökümetli işleyen bandit adamlar bu aýal gyýlara diňe bir nişan bilen seredýär. Şoň ýani bedenine, şoň ýani şurada näme bolar? Şular näme ýani nimet bolar? Ine şol nişanyna seredýär we şu zatlar jenaýat işlerdir. Şu jenaýat ýani hereketlerdir. Şol hökümetli işleyen banditlaryň jenaýat hereketleri biziň aýal gyýlarymyza garşy. Biziň aýal gyýlarymyz öňden bäri bir häwemiz. Biz aýal gyýlar üçin gerek bolsa ganam dökeriz, gerek bolsa janymyzdan bereriz, öňüm berip gelýär, döküm gelýär. Ine ýöne gynansak da häzirki täze Türkmenistanda, ýani köne Türkmenistan, 18-nji asra barýan Türkmenistanda Gurbanoğlu Berdimuhamedowyň alyp barýan siýasaty aýal gyýlarynyň haklary ýok. Elbetde Türkmenistanda aýal gyýlar gurumasy bar, ýöne ol görgüli aýal gyýlaryň gurumasyna aýal gyýlaryň haklary ýok. Ne şu arada sizin düşünceňiz näme Muhammed aga? Gözde Murat ýa aýdyp geçdiň de aýallar şu Amerikada birinji başlaryna 1908-nji ýylda olar şol iş haklaryny erkekler bilen deň derejede töler ýany iş tagatlaryny normal ýagdaýa getirer ýany agyr şertde işleýärler, şolara şert normal iş ýagdaýy döredir ýany diýip köçe çykýarlar, göreşýärler. Şurada men bir zady bellähim gelýär. Görün adamlar haçanam öz hak hukukyny gorap zabastabat etdile dünýäde, bütün dünýäde şoň günü bellenýär. Bizde hak hukukyny gorap öňe çykanlara halk düşmany diýerler, watan düşmany diýerler, olara azar berýärler, wurýarlar, ýençýärler, ogurlap daşar ýurtlardan öz ýurduna äkidip türmäge batýarlar, ýok etýärler.
Şu tapavut. Şol için bir mesele aytjak bolýan. İkinji gözde Murat, ayarlar diýende hem her bir ýurdun içinde ayarlar şu ýurdun tan tarafından ýartyş bolan. Ýartda 50% ayal, 50% erkek diýiller. Şol için ayarlar 21-nji asyrda öýde oturup inni deň hukukly bolup bilmeýärler. Öýde oturup inni maşgalany östirgen bilmeýär. Tebe bir adamın gidip daşarda işlemegi bir maşgalany dolandyryp bilmeýär. Şuňkun adamlaryň hajatan köp boldy, niýazlary köp. Köp zatly öýe gerek. Öý almaly, öýüň içini düzeltmeli, telewizor, kompýuter zat bir adam işlep bir maşgalany dolandyryp bilmeýär. Şol üçin hem ayarlı da öz maşgala dolandırışında deň derecede işlemeli bolýar. Göne köp ýurtlarda ayarlı erkekler bilen deň derecede işlejek bodalyp bir topar kemçiliklerini tedawar bolýar. Deň derecede tölen akly ya ayal bolonçy işe alan akly ya işte zorlaýarlar. Yol başçıları olary bir topar başga zatlara mecbur etýärler. Durly kemçiliklere tedawar bolýar. Şol üçin dünýäde ayarlaryň meselesini döwletliň üntün çekmek üçin häzirki talapa laýyklykda, döwrüň talapyna laýyklykda her döwletleri mecbur etýärler şolara degişli, deň hukukly kanunlar çykarmaga, şolu durmuşda kanunlar amara aşylmagyna üntün çekýärler. Ýeke oturup gepleýärler, nirde ayarlaryň hak hukuklary bozulýar diýip. Bizim ýurdumyzda gaýtam tertine ayarlary kemtitýärler, $2 biz şolara berýärdik. Häzir adatlaryň habarynyň nimesine göre inni mekteplerde okuwçy oglun çağalardan pul ýygnaýarlar diye takyplere padarka bererler. Yani bir tane dünya meşberindäki uly meselelerini bir oyuncağa öwürýärler. Gaýtam şolara bir agara kemtitmegine öwürýärler. Bizim ýurdumda ýoksa bizim ýurdumyň içinde dol mümkinçilik bar. Ayarlı deň derecede adamlar bilen erkekler bilen işläp bilip döwlet dolandyrşyny öz goşundyny goşar ýana. Tebebi Sovet sistematy isletek islemesek hem belli bir derecede ayarlara okumaga, ösmäge şert töretdi. Ýöne bula bu haramzadyny şolaň hemmesini şolaň tersine vurup hemme ayarlary bir galyba saljak bolýar. Bir eşige saljak bolýar. Bir eşige salmak bilen olary kemtitýärler. Hatta prava berjekkä bolýarlar, prawasyny elinden aljak bolýarlar. Döwlet dolandyrşyna ikinci, üçüncü dereceye geçirecek bolýarlar. Hemme yerde şu hareketlerin sistematik Türkmenistan döwletini görse bolýar. Ayarlary kemtitýärler, ayarlary öýe saljak bolýarlar. Ayarlyň üstünden izdivaç etýärler. Meselen o nimeň bir aýdym var. Öz adam sen vursaňam, ýenişseňem, nämetseňem men seni tiýlarym, seni söýerim näde. Şunu ýanak aýdymlary ýaýratýarlar. Yani ayalyň vurmagan bolýar, tövmegen bolýar, azar bermegen bolýar, ýöne ayal bolan üçin taňa jydamaly, erkegine jydamaly bolýar. Şunu ýanak kultury bizim halkymyň içine salyp otdy. Şunu ýanak aýdymlary Sowet döwrüne aýtdyrtmaýardylar. Şunu ýanak aýdym gelip Amerikada ya Kanadada ertikuntyn türmede Türkmenistanda şu zatlary propagandirow etýär. Bu net telewiziýanyny şu zatlary propagandirow etýär. Yine bir zat şutada belli geçmek bizim Türkmen ayal maşgalamız öz maşgalasyny dolandyrjak bolup öz çağalaryny elementar zatlarynyň üçin etjek bolup yüz miňlerçe Türkmenistanyň ayally daşary ýurtlarda gelip öz çağalaryny görmekden mahrum bolup otyrlar. Öz çağalaryny ýyllap görüp bilen atlar. Ot işleyen yerlerine de hemme taraptan kemçiliklere, zorluklara, cins azarlarına hemmesine mecbur bolup otyrlar. Şol üçin şuňkun ayarlar güni şu zatlan şu ayarlaryň Türkmen ayarlarynyň çekýän kynçylyklaryna bütün dünýäň ünsün çekmeklik her bir aktivistin işidir.
Murada aýdyber men kendim etmeýin toňoňdan ýene degip geçer. Bol. Ine gatı dogry belläkişdiň Muhammed ağa ine Türkmenistanda bir topar maşallar öz maşallatyny Ilaýtada aýal gyýylan maşallaty öz maşallatyny saklamak üçin öz çağlaryny terk edip watanyny terk edip daşurda gidip helak bolup işleýärler. Ine hakykatdan hem haçan erkek adam bir daşurda gidip işlese oňa açyk ýeňillik bolýar. Aýal maşalaty ederden. Aýal maşala daşurda barsa ol bir ejidirek bolýar. Mysal üçin köçelerde, barýan ýerlerde ine men ýaňy ýakynda bir maşalany öküzüm. İşdip barýarlar olar ýa öldürýärler şöyle. Salam diýdi. Neme iş ködürýärler bolýan. Şo ýerde edil bir 15-20 müň içinde ýani gepleşip başlarına yer ýa-ki jaý eti bilen şol aýal maşalany we onuň adamyny öldürýärler. Ine şu ýaly aýal maşalalarymyz daşyna gidip ýa-ki ýurdun daşyna gidip işlerine ejidirek bolýar erkeklere görä. Eýýän sen daşyrda gidende sen 3 aýlyk ýa-ki srogyň bar, pasport nimetmek üçin. Şo 3 aýlyk srogyň geçen soň sen hem ejid hem illegal bolýan da. Ine şu ýaly aýal maşalalarymyzyň haklary daşa ýurtda has ýa-ki ýok bolup gidýär. Has kösenýär aýal maşalalarymyz. Men köpüsi bilen aragatlaşsak ýa-ni maňa jaňa diýerler ýagdaýlaryny düşündirýärler. Görgüler işlerler, giyici günü işlerler de yaraman sağlıklar pes bolýar. Yani käbirleriň eli ayağı döwülýär, yani işte yıkılıp, köp saat işläp, yıkılıp eli ayağı döwülýär. Onu baryp yani neme o gospitala baryp onu yani lukmanlar ýülensen pul talap edýärler. Garas şolaryň haklary we şolaryň ýagdaýy has agyr. Ne Türkmenistanda aýal gyýylaryň haklary, erkek adamyň haklary bilen deň bolýan. Ýöne hakykatdan hem gaty dogry belläkişdiňiz. Türkmenistanyň aýal gyýylaryň haklary gaty pes. Hiç kim konstitusiýada serden ok, hiç kim şolaryň haklaryna serden ok. Erkek adamlar aýal gyýylar bar ýerine olary ejid görüp, ýa-ki olaryň haklaryny bozýarlar. Oňa diňe gurban bolýar, o halkynyň içinde de şol atlar bar. Öňden gelýän. Soňky ine 32 ýylda men diýişim ýaly biz öňe gidemdik, atrisatyny ösşedýär. Ýagny ýygymy gaýdýar. Biz öňki 18-nji, 19-njy asyrlara ýyga barýar. Ine şo ýyllarda aýal gyýylaryň haklary ýokdy. Ine biz şoňa barýar, şoň üçin men watandaşlarymyza diýen, aýal gyýylara diýen, siz çykyp öz haklaryny gowramasaňyz, bir erkek adam siziň haklaryňyzy alyp bilmez. Ilaýtada häzirki günde bizim döwletimiz banditler ýa-ni dolandyrýar, basyp alyp Niyaz öldürüp gelip gurban bolýan banditler dolandyrýar. Olar aýal gyýylaryň haklary aňarda dursun. Adamlaryň haklaryny umumyň tiýran ok adamlary hasam eden ok Putiniň aýagyna ýykyryp, şo Putin näme diýse, ýa-ni şondan çykman halky bar ýok, haklar bar ýok, oňa ünt berilen ok. Şoň üçin aýal gyýylara ine biz uly hormat goýýar. Nesip bolsa Türkmenistan gurulmazda onun haklaryny giňerler. Konstitusiýanyň esasyna ellerine berer ve hiç kim şu haklar bolmaz ýaly. Bir topar ýa-ni kararlar, kanunlar kabul ediler. Prezidentam, MHM'de, polisam, prokuraturada hiç kim haklaryny boz bilmez. Şoň haklar deň bolar. Aýal gyýylarymyzyň bizim aýal gyýylarymyzyň Ilaýda türkmen aýal gyýylar edepli, namusçan, gaty bir näme diýsem wyjdany bir ýerine aýal gyýylar ýöne gynansak da şolary şu arkyň günden mejbur ýagdaýda käbirlerini ýa-ni ýagdaýlar aýal gyýylaryň kanun bozulmagy üçin, olaryň maddi ýagdaýy pesligi üçin hiç hili mümkinçilik bolmasaň çağlaryny seyretmek, ýa-ni çağlaryny eklemek, daşurda mejbur ýagdaýda gitmeli bolýarlar. Gynansak da. Ine şu zatlara üns bermeli ýöne bizim bir berjek teklifimiz aýal gyýylar erkek adamlar ýaly öz haklaryny öňe çykyp gowramaly. Ine men ýalňyça Wikipediýadan size okap berdim. 1908-nji ýyldan bäri aýal gyýylar 1848-nji ýylda Fransada aýal gyýylar öňe çykyp öz haklaryny gowrady. Şondan soň
Ine bir näçe hadisalar boldy. Şondan soň aýal gyzlaryň haklary kanuny tarapyndan konstitusiýa girdi. Häzirki wagtda egerde biz hereket etmesek, ýagny aýal gyzlaryny hereket etmesek, ulum haklary bolmaz. Şoň üçin men diýen, haçanla maşgalda oturulmasaňyz, çağlaryňyzy eklemäne pulun bolmasa, işiň bolmasa, gün çağlaryňyzy alyp hekimlige barýan, şo hekim prezidentiň wekilleri. Bizim konstitusiýamyz boýunça prezident iş yerleri dürütmeli, ol ýerine ýetirýän hökümetiň ýol prezident egerde biriň iş bolmasa, köp çağrysy bolsa, şoňa sosial kömekler bermeli. Diýmek, yerlik hekim, prezidentiň wekili, prezidentiň borjyny ýerine ýetirmeli adam, şol size sosial kömek etmeli, ýa-ni öz hekimlik büdjetinden size pul bermeli, maşgalaňyza eklerýärli, iş yerleri tap bermeli. Oňa jaňat paş etmeli, size iş alýarly we size kömekler etmeli. Şu zatları konstitusiýada berkidilen ünsüň Türkmenistanyň prezidenti hakyna saklanýan adam. Yani biz wagtlaýynça saýladyk. Yani şol wagtlaýynça naýomly adam. Onuň ýanky hekimi, ýanky vilayet hekimi, etrap hekimleri şu prezident bizim naýomlik adamy. Tutun adamy. Diýmek, olaryň haklary bizinkiden pes. Biz şolardan talap etmeli. Biz üçin ýanky şol adamlar, tutulan adamlar şolar. Yani şu zatları unutmaň. Hormatly aýal gyzlar, sizin haklaryňyzy özüňiz şu hukukyny goramasaňyz gorap berjek ýokdur. Murat, ýene men bir zady goşjak, şu türkmen aýallarynyň kynçylygy men köplenç indi Türkmenistanyň içindäki bir topar kynçylyklar we öz biziň öňkü köne pikirli tradisiýa dinimizden gelýän problemalar, bulary garşyna göreşmeklik bütün halk bolup bir prosesiň içinde şu zatlar neme dip bolýar. İkinci taraf kanunçylyk tarapyndan bar kanunlary ýerine ýetiren akla, kanunyna ýazylan bolsa kanuny ýerine ýetiren akla. Şol üçin şondan gelip çykýan kynçylyklar. Ýöne men üçünji bir mesele bar häzir. Ol iskussweny imenli şu Haramzada Berdi Muhammed bizden döreden kynçylygyndan gelip çykýanlar. Ol başga hiç kynçylykda nädine şolun döreden kynçylygy. Olam bizim watandaşlarymyz, aýal gyzlarymyz daşar ýurtda mejburi ýagdaýda işläp ýörenler. Sebäbi bizim döwletimiz şolun eýesi bolmaly. Şolun kynçylyklaryny çözmeli. Şolun meselelerini çözmeli. Şolary daşar ýurtda kemsizlikmeli däl etmeli. Şolary kanuny ýagdaýda gorap bilmeli. A bizinkile tersine şolar nitolko goranak. Gaýtan olary döwletsiz, eýesiz bütün daşar ýurtda ýeke goýdular. Beýleklere ruhsat berdiler. Näme etdiň şolaryň üstünden edipdi. Wurun, ýenjim, öllürin bizim Türkmen döwleti bilen hiç iş bolmaz diýip şol ýanak mesaj berdiler. Şol üçin hem bir Türkmen aýaly maşgalasy töýgün esasynda bir türke ýa başga bir daşar ýurtda durmuşa çykanam bolsa şol aňyrda kemtidilýär, öýünde kemtidilýär. Şonu gorajak adam ýok. Sebäbi Türkmen döwleti eýe çykanak, pasportuny berenak, zaksen geçecek orada geçirenak, dürli kynçylyk döretýär, ta o tarapam. Yani şonu durmuş vuran adamam, şoň üstünden söwmäne, izdivaç etmäne şert döretýär. Şol üçin şu bir katastrof şu wagt bizim Türkmen aýallamy daşar ýurtda işläp ýörenler. İş yerlerine iflenlik zorlugy mecbur edilýär. Jins zorluğundan tut, diliňizde bilen kemsilmek, iş haklaryny tölemesizlik, hemmesi daşar ýurtda massapny bizim aýal gyzlarymyň mecbur bolýandary. Bulary jins fewdasyna derkýärler, dürli ýollar bilen şolun üstünden aýallamyň üstü bilen pul gazanjak bolýarlar. Şoňa da şolary gollamagan bizim döwletimiz hiç ýerli mehanizmam ýok. İsleýän agam şonu gorayan adamlaryň garşyna gitýär. Bir mesele. İkinci, bizim daşary ýurtda
döredilen bir tory prava zaşitni kuramalar var. Indi Türkmenlen prava zaşitni kuramalar diye. Bula da hiç haydi şu neçelin öz borcunu Türkmen ayarlığın önüne yerine yetiremez. Şu an 32 yıl ver Türkmen devleti var. 32 yıl verim Türkmen ayarlarının probleması var. Şu neçelin bir yedi şu prava zaşitni kuramalar Türkmen ayarlarının kıyınçılığı barada dünya kanunlarına layıklıkta, rahatlıkta bir tane rastlediğine de geçirmediler. Şunun üstüne hareket etmediler. Dünyanın üntünü Türkmen ayarlarının çektiğin kıyınçılığına dünyanın üntünü çekiven bilmediler. Dün sen hadir şu videonu koyup bilsen koy, Amerika'da her yılla şu 8. Mart neme günü Amerikan Dışarı İşler Ministerliği dünyanın yüzünden gayratlı ayarları tapıp şolun edeni işlerini şolara aytiyarlar, şoları getirip şolara bayrakları veriyor. Şoları her yurttan gelen olsa şu yurttaki bar problemaları dünyanın üntün çekiyor. Şurada da vardır. İran'dan bir bulçayal, şu bir bayrağı münatip oldu. Öyle Angliya'da yaşayan İran'dan kaçıp gelen yönü YouTube'un üstü bilen Masraf ve informasyon üstü bilen İran'daki buluş ayarlarının kıyınçılıklarını hem işe aydık geliyor. Şol için şu yanak bayrak verdiler. Bizde neçe tane edermen gayratlı ayarlamız öne çıktı, yöne şutak hödürleyen aklı. Şu kimin işi? Şu prava zaşitinin toporluğun işi. Hiç kaydı şunu eden aklı. Yoksa şutada, şunun içinde Durtoltan kim, şulun içinde Nurcan kim, şulun içinde Narcan kim, şulun içinde Sultan Açilova kim, şu an şu şutada olmalı. Şulun edeni işlerinin olan kullan deneştirsen bir tane bir damcı dedi olan edeni işlerinin olmalı. Yöne bizimkiler korulsun. Bizimkileri hiç kim hödürleyene, öne salana, azatlık radiyatının işi şu olmalı. Şun yana aktivistleri şoları hödürlemeli. Türkmen aktivistten bak. Öz ayarlan hak hukukun korap. Öne çıktılar. Göğüne şoları Türkmen hükümeti gün verene. Ay kuntu diye çağası Türkmenistan'la. Çağasını Anırda koyup kaydıptır. Öz çağasını yıllap, 10 yıllap görüp bilene. Şol çiğnim aktivist olup çıkarına onu vuruyarlı, yençiyarlı, azar veriyarlı, internetin üstünden dürlü zatları şunun üstüne aytiyarlı. Şunu hiç maydana. Şunu yani ayarları biz tarih ködürlemeli. Bizim prava zaşitliklerin priyamoy borcu. Şunu yani kurumaları ködürlemeli. Onları yürüyütü okuduluyor. Yürüyütü grant veriliyor. Ne için şunlar etmek? Yöne bulayı istat edene. Şu neçellerini istat edene. Bir şu hukukun birinci verek şu atlar aydı otuyor. Şunun yüzüne. Eğer prava zaşitlik polyan olsanız edin şu zatlar. Ne için etmeyen? Ne için? Ya anlayın işleyen. Ya aklını yetmeyen. Özlerim her yıl şunları ekilip evrediliyor. Okuduluyor şu zatları hödürleyen. Tafın getirin diyeyim. Hiç kim yok diyen. Utanmayan şey diyen. Açıylı var. Türkmenistan'ın içinde vurullu, gencilli. Ne için hödürleyen akşamı? Şutak gelmeli yeri. Dursultan hala Türkiye'de. Hala Amerika'da Nurcan. Her miting olsa katnaşı otu. Yine yüzlerce yeni. Hiç kayın aydan aklı. Şol için biz şükürlükleri etiyek vatandaşlar. Biz öz aktivistimiz kollamalı. Şolar dünya derecesine çıkarmalı. Ta kim öz hak hukukunu koruyan mı olsa dünya şolara hürmet koyandır. Devletli, demokratik devletli şolara bayrak veriyendir. Şolara zat diyame deydiği şol. Elim deyrama deydiği şol. Şutada şoları çıkarıp otu. Haramzade verdi Muhammed. Aktivistlere zat diyme deydiği şol. Bizim prava zaşitliğinin iki tarafı işlep yörelli. Şol için hem hödürleyemem. Hava gidliyeli. Gattok bellekeştiğinin Muhammed ağam yine hormatlı vatandaşlar üniversitelerin Amerika'da Akçay'da yani yine halkara fiilah seremoniyası oldu. Şöyle edermen ayal gıyları yani halkara edermen fiilah hormatı bilen yani fiilalandırlar.
hilalandırdılar. Ine ünsörpçerden men size görkeýin bir kiçik video var. Ine şu ýerdäki duran aýal gyýlar ine hilalanyny Amerikan hökümetiniň tarapyndan, Amerika döwletiniň ýolbaşçylary tarapyndan. Ine laureatlaryň arasyna Ukrain media var. Yulia Payevska. Ondan adam haklaryny gorayan Bakıjan Trigozhny Gazakstandan ma. Ine gattoru wellekeşdiren Muhammed Ağa Sultan Achilova, Türkmenistanyň içindäki has kyn ýagdaýda pravazashitan alyp barýan, ýagny adam haklaryny gorayan Sultan Achilowamyz var. Gahrman aýal. Nurjan ma, ine Nurjan güzel nimedäki Amerikadaky biziň aktivistimiz her wagt protestler çykyp adam haklaryny goraýar. Türmedäki oturan oglanlaryň haklaryny goraýar. Türmedäki oturan aýal gyýlaryň haklaryny goraýar. Bir topar protestler edip bütün dünýä ýa-ni görkezýär haklaryny goraýanlygyny, bütün dünýädäki guramalar bilen duş ýaşardy. Şu Türkmenistanyň Türkmenistandaky Türkmen graždanlaryň, aýal gyýlaryň haklaryny ine şu ýerde gorap ýör. Ine şu ýaly edermen aýallarymyz hökümanty uratda bütün dünýä halkary guramalar tarapyndan bilinip geçmeli sebäbi bular alyp barýan işi gaty riskowny, gaty howply. Bular hiç sada garamazdan hemme güýjüni ine şu görüşe goýýarlar. Dünýäde şu ýaly adam bolmasa haklarym bolmaz. Hökümanty uratda şu ýaly adam bolmaly. Şoň üçin aýal gyýlarymyza diýär, ine öz haklaryňyzy goran, öňe çykyň, biz gollar we bütün dünýä sizi gollar. Ine açyk videony görkeýiňizmi? Ine ünsüren bolsaňyz, ine şu ýerde aýal gyýlaryň ýa-ni edermenligi üçin syralar berildi aýal gyýlara bütün dünýä halkara guramalar tarapyndan, Amerika döwleti tarapyndan berildi. Muhammed Ağa, men bir diýjek bolýandym, Türkmenistan bir üýtgeçik döwlet. Ine egerde sen Türkmenistanyň ýolbaşçyny öldürseň, basyp alsaň döwleti, özüňe hiç hili adamdan soraman, özüňe milli lider diýseň, hiç kimin seslerini alman, özüň prezident edip saýlasaň, oğluň prezident edip saýlasaň, onu sen arkada bolýan, onu sen milli lider bolýan. Ýöne haçanla aýal maşgala öz haklaryny gorasa, ol watan düşmany bolýar. Ya da bir adam öz konstitusiýon haklaryny gorasa, onu ol watan düşmany bolýar. Gattory bellekeşdiriz, ine şu Türkmenistanda şu düşünceler çalışmaly. Türkmenistanyň prezidentini öldürüp gelen adam jinayetçi, öz-özüne arkada diýip at goýan adam, konstitusiýany ol triapka öwüren adam, bir ýylda bir näçe konstitusiýany çalyşyp gelip, öz-özüne milli lider diýip, öz şäherlerini gurup beren adam, kezzaplyk bilen hiç doýmady adama biz watan düşmany diýmeli, biz halk düşmany diýmeli, biz jinayetçi diýmeli. Ýöne öz haklaryny gorayan her bir adama biz hakyky Türkmenistanyň graždany diýmeli. Aktiv Türkmenistanyň geljegi üçin, Türkmenistan döwleti üçin, Türkmen watany üçin hereket edýän aktiv adam. Ine şu ýaly aktiv adamlar döwleti emele getirýär we watany emele getirýär. Ine şu zatlara, şu düşünceleri vatandaşlar şu düşüncelerden çykmalylar. Ya bu legal konstitusiýon düşünceler. Bu adaletli düşünceler. Ol bir adaletli, o yallaklaryň wasp edýän haramlyk edip ýören jinayetçi adamlary size mysal bolmalylar. Size tek mysal bolmaly. Şuraya bolmalylar, mysal bolmaly. Şu zatlary bizim jemgyýetimiz bilmeli. Muhammed Ağa, siz näme görýäňiz? Ya doğru belledim bu zatları. Bir gendat var. Gen görýän adam. Bizim halkymyz ähli öz hakykyny talap edip, öz şagasyny görmek üçin konsulluğun öňüne barýarlar Türkiýede. Hajiýew Helsinki toporyň anadyrdy Hajiýew. Ýörite YouTube'da peredaça goýýar, şonu etmeli däl. Şonu etmeli däl, bir kanun barmeli däl, bir kanun hakyny talap etmeli däl.
Berde oldu Amerikan Dışarı İşler Ministerliği, Amerikan prezidentinin ayalı dünyanın dürlü kunceklerinden protesta etken adamları çağırıp onlara neme veriyor. Bayrak veriyor. Bütün dünya görke diye, dünya gayratlı ayarlar değil. Bunlar Türkmen devletine haramzadalara hizmet etkenler. 32 yıllar şuna hizmet eden için bizim ayarlarımız şun şeyle köteniyor. Bizim halkımız şeyle köteniyor. Berdi Muhammed yani haramzada akıl, namussuz, vicdan, imansız hiç saat onurmayan ayna ekranın önüne oyun edip diyor. Bütün dünya cemiyetçiliğini. Sebebi şu hacif yani adamlar şunun yüzünü yudular. Hiç saat değdirmediler. Şunu korudular. Öne çıkan adamları kaytamayadırıp onu etme deyip önüne bevet korudular. Men şuurluğumu sol için etiyen. Bizim prava zaşitini yüklendik. Eğer burada etmeli olsa olan mümkünçülüğü köp. Şunu etmeklik ve de şu Amerikan Dışarı İşler Ministerliğini zaregistriyle bunu prava zaşitini kuramalı. Bir hat yattı. Bizim şunu yani ayarlamız var. Şu işleri ettiler. Şu dağıtları ettiler değil. Şuna hat yattı. Şola da ştak gelmeli. Eğer şola ştak geldi, ştada ekranına Amerikan Dışarı İşler Ministerliğinin önüne medal alsa var da Türkmenistan'la eline girbilmeyen laçıyla var. Türkiye'de Dursultan'ı eline girbilmeyen. Şu an karşısına hiç de diyebilmeyen. Şeytirip biz öz aktivistlerimiz kollamalı. Öne çıkan ayarlarımız kollamalı. Abla kollamada derek onları yoldan çıkarıyor. Onları anlayanlar şu an şunu anlayıp hiç de etmeyene edip koydular. İyi minnet yenim şu hacif dağı. Doğru. Kattor ve lakıştığın Muhammed abi bizde hakikaten pravazlaşıtın kurumu yok. Türkmenistan'ın opozisiyasına, Türkmenistan'ın yani halkının önüne bir pravazlaşıtı eden kurumu yok. Türkmen halkını koruyan kurumu yok. Kıynatak da onu bellek geçmeli. Yönü OBS'ye varıp kofi çıkaydılar, oturum presli izleydiler, şoğunun tamam. Bunlar yani yine Kazaklar yağlı, ya beyleki Ukraynalar yağlı gidip hükümetten talep edip gidip bütün dünya car edip yani kahramanları öne çıkarıp onun ağıtlarını verip soru için görüşen oklar sebebi olur konkurent görüyorlar olur soru yani opozisiyada öne çıktı deyip korkup bunlar öyle siyaset alıp var ya pravzaşit alıp var o siyasetçiler olup yani pravzaşit alıp var ya iki Almanı bir eline taklıyor mümkün ne ya pravzaşit olmalı ya da siyasetçi olmalı. Şunun için biz Hacıyeva'da diye siz eğer de vatan şirketin lideri olsanız gelin bizim ya biz yani şirketin protestler vurulan halk bilen işleyen hakiki lider olun. Ya da siz pravzaşitden atparın. Bu yani OBS ve böyle kurumlar var. Ayrıca hiç şeyle opozisiya yok. Dine biz var. Başka biz yekatak opozisiya diye ayrıca. Bunun yani ne kuruması var. Pravzaşitden başka. Hiç şartları yok. Yani hem yerde car ediyor. Hiç kim çıkardığını olmuyor. Ne bizim yani ayal gıylarımızı koruyorlar, ne bizleri koruyorlar, ne de başkaları koruyorlar. Bir ulu bir hadise olsa bellek geçiyor, şunun tamam. Yanına bir 3 tane adamı düşürüyor, grant verip olur öğülerini işlediyor. Halkı üçinlerle, yaprağımızda hit üçinlerle öğülerini işledip bizim üstümüze kuşkuruyor. Yine bağır ediyen işleri. Murada, onun mara 20 yılın devamında etmediler. Onu haçan ettiler. Haçanın biz halkı koşa çıkarıp konsolluğun önüne uğradıp nemen üstünden internetin üstünden adamları çıkarıp başlamadığın son ondan men bilen teğuştu sen şoları etyen deyip. Ben aytyan o. Siz 20 millet hem kişini Allah gelen Türkmenli hissat eden adam yok deyip. Onun adamla barınınlı Türkiye'nin içinde açın kuramağını deyip. Şu tadaki bizim zecir çıkıp gören adamımız kollandı kıygırıp ben dörettim. Ona bu haramda adını döretmek niyeti bile kaytım şoları savutmak için. Kaytım birbiriyle uçturmak için dörettim. Doğru.
O niyeti düretmek dera. Ve de ABS'nin yanlarına hem aktivistleri getirmeli. Şu tadı miting ettirtmeli şunu eğer hakikatten burada etmek isteyen olsa. Eğer yürekleri Türkmenleri ağrıyan olsa şu tak getirip şu tadı giyeceğini yattılar ABS'nin önüne. Türkmenistan'ın içinde köp meseleleri böyle şeyle çözülüyor. Göğüne bula gelmeklerine peskelçilik görür. Biz baramızda ünlüle getirecekler oldu. Gördün mü böyle bunu? Hacıyıp düşünmeli şu attılar. Eğer de kanunlar bolsa bizim konstitusiyon hakkımız protesto etmek. Bu konstitusiyon hak. Eğer şu konstitusiyon haklarımızı Türkiye bolsa onu biz näil bilir şu konstitusiyon haklarımız bol yani. Biz çıkıp görmeli, onun bize karşı bir kanun hareketler edip görmeli. Yine şu pravozaşitan birinci borcu şu bir kanun hareketler bolumla şunu bellep şunu bütün dünyaya yaratmalı. Esası şu. Eğer de biz şu protesto çıkmasak, konstitusiyon esasına yığınlanıp protestini bildirmesek, näin bilir bizim hakkımız bozulýar mı, bozulan yok mu? Biz kim eşitsin bizim haklarımız bozulýar mı? Haçanla devlet işgärleri haklarımızı bozup hareketler etse, biz dine protest edip şunu gorap bilýär. Sen suwutlar zatlar seden oğlum, öýler gowulýar. Dine protest edip görkezämesek, görkezip bolan bütün dünya. Yine şu protestler yine şu görkezmen, bulan öwünde yatsan, görse o özünü öldürecek bolboti. Näme üçin çözen gak şonuna diýerler. Abla bolsa yalandan barya hiç ben getiren aklı. Olara hizmet etýär. Manasy şu, olara hizmet etýär. Diňe şu, olara hizmet etýär. Doğru aýtsam, hakiki pravozaşinter men şunu çelli olar hiç satýamokdum ýöne. Yine hakikatdan bellemeli. Bizde pravozaşita ýok. Bizde o pul ogurlakdan çynowluklar bar. Özlerini gorumak üçin pravozaşita açdylar we şoň bilen özlerine hizmet etbiljek adamlar saýlap hizmet etdirýärler, özlerini bolly. Öz behbitleri üçin. Halk üçin, watan üçin, bütün dünýäň öňüne sözler berip, ýene şunu edýär dine öz behbitlerini işler. Bu öwrenşenle bütün ömrüni hökümetde işläp 2 ýyl bolup öwrenen, 1 ýylda hökümeti biz galdyrýarsa, adedýär 2 ýyldan para alıp öz ýagdaýlaryny behbitleri üçin işläp ýörler. Ýa şu 2 ýylly sistemany getirip ýene Ýewropada şonu edýärler. Nesip bolsa biz bu zatlary öňüne alarys, hökman belläp geçer bütün ýerlerde. Şoň üçin olar ýa pravozaşyda işlemeli ýa da yapmaly gurmaly. Başga da ýok. Murat, men şu da bir zady belirlejek. Bir diňe Türkmenistana da nemede watandaşlar men hemmäňiz aýdy. Şu Sowet Soýuzy dargandan soň Sowet Soýuzynyň daşary ýurtdaky diplomatlary özüne başga bir funksiýany eýlediler. Olam şu diktatorlary gollamak. Bular ştada öz oturan ýerlerine Türkmen diktator näil öz alyp barmaklaryna konsultasiýa berip başlady. Ozam şolun rekomendasiýasy bilen pul ogurlap, cinayet iş kaldırılıp, her kim gelse yüz tuttu şolary, bular şolun üstü bilen Türkmen opozisiýasyny döretdiler, Türkmen pravozaşytny ugramalarını, bidiňe Türkmenistan'da bütün Sowet Soýuzynyň öňkü respublikalarynyň hemmesinde de bar. Şolary näme şolun üstü bilen opozisiýa hereketini kontrol etmek üçin. Ondan bular näme diýerler? Bulary rekim onet diýerler, ýöne ýa etdiren akly. Olara da şu gowy. Ondan biraz abstanowka ütkejek bolsa oňa aýtýarlar Türkmen döwletlerine ýa Özbekistan gaza oňa onet diýip biz bäri putaýyny köşeşdirýärler. Şeýitdirip diktatorlary bular gollap durdylar. Şeýle şolar saklap durdylar. Şol üçin eger Orta Aziýa döwletleri diktatorlardan dinjek bolsalar, daşary ýurtlaryň ünsüni şu takjekjek bolsalar, şu öňkü döredilen pravozaşytny uramalardan biraz daşlaşmaly. Täzeden döretmeli. Eger ola arasda bolsa işleşerler. Arasda bolmasa da biabroy bolmam giderler. Şol üçin bizim şu siýasat alyp gitýär. Kimde kim şunkun gelip Berdi Muhammed'in karşısına aktif iş alıp gitti biz gollaýar.
Eğer etmesele yalandan biz hem biz etmeli. Başka hiç kim ruhsat verecek kan orada. Biz onun üstün depelak geçer, bir abrayam eder, onun yerem hiç yerde olmaz. Onun hemmesi ort KGB'sini işleyen adamlar. Diktatöre hizmet eten adam. Şondan biz günne görüp oturuyoruz. Avrupa parlamentde işleyenler yani bir toğurt setin tuttular. KGB işleyenler. Şol için bir normal niyavleniye, şonu biz hemmekiye ayttıgan şu adam köp zatlan üntem şoňa çekildi. Hatta şu orada görete nauşni makale yazıp oturarlar da var. Doğru. Oğlum brother. Umuman hormatly vatandaşlar, aktivistler, Türkmen gражданları bizim açıkladığımız yine şu günü bizde pravozashita yok. Bizde bir çeklendirilen hükmünü egerde siz şolar bilen işleşip yani alış etseniz pravozashita bolmasa yok. Yine misal için Kazakistan idi beýlik döwletler hükman suratda kimin yani kanunları bozulmasa hükman şoň arkasyna gorýarlar, kömek edýärler, zat edýärler. Bizimkiler olsa tersine hat yazıyor. Aktivistlerin üstüne hat yazıp onun yani ıkballarini ters tarafa uğruyorlar. Yani şu yani bizde pravozashita yok. Şoň üçin pravozashitni gurumları bolmaly. Men hasap etdim tahminan bizde ona goly pravozashita gurumları bolmaly. Şunkunu bizde yok diýsem bolýar. Yine hormatly vatandaşlar şunu ünsürin pravozashita gurumlaryny aşak ve işlejek bolýan adamlara biz kömek ederiz, biz tanıştırırız. Yani pravozashitni gurumlary bilen isleseňiz, ýene olar bizden sorap dur, täze adamlarynız bolsa getirin. Sebebi o beýliklerden tok ýok diýip olaramayýar. Şoň üçin kim aşak bolsa Türkmenistanyň içinde ya daşynda bizi ýüzlenip bilerdiňiz. Ine men şu çykyşymda nimen badyr, Telegram adresim badyr. Ine şu ýerde men adymyň aşagyna şu ýazyp bilersiňiz. Biz elimizden gelen kömegini ederiz. Biz sizi yani kontaktlar ve tanıştırırız ve şu gurumlar sizin bilen işler. Yine şu yani. Olur monopoli döredip opozisiya diňe biz göreşýär, hiç kim yok, halkyň içinde hiç kim yok diýip bütün dünya gurumlarynyň öňünde Türkmen halkynyň aktivistliğini gizleýärler. O Kaspirovski alaklara grant alıp zat edip bize karşı uçturýarlar. Yine buň bar edýän işleri. Hakykatdan hem bizim halkımızın cebir çekýäni Türkiýede, Rossiýada Hudaý saklasyn. Ýöne aýtsaň aýtkyp bermeli. Bir topar dokumentler alıp işlemeli üstünden. Bular gizlenip ýörler. Şoň üçin oradan tok ýok. Ine men bir kısa material okuýan Muhammed eger ruhsat berseňiz. Bir minut. Men ýalňyza nimäni okuyjak bolumly? Türkmenistanda insan tehnologiýasynyň ustady, professory, ýani Serdar Berdimuhammedow hakynda gurulmak bolýan gysgaça eger ruhsat berseňiz Muhammed ağa. Sanlı ulugama kalay iş masadan geçirdim. Masada yurdumdan owu hujuluk toplumyndan hem baky tarap yurdumyza hem täderker hem habarlary bilen tanışdyrýan watan habarlary gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetining başlygynyň o senat toplumyna gödäwçilik edýän ornmasary Atahaly soň hemde welaýetden häkimleriň gatnaşmagynda sanly ulugama kalay iş masada. Yine ünsürin hormatly vatandaşlar. Türkmenistan'ın prezidenti hemde welaýetlerni alyp barýan welaýetin bugda eklen meýdanlaryna welaýetlerni alyp barýan mögsümlerini işleň başy bilen bagly meselelere garalýan. Yine ünsürin hormatly vatandaşlar, şu Rabakowa seridim. Yine bir tarafına 3 kompüter, beýlik tarafına 3 kompüter. İstenlik bir adam, kompüterde işlep bilen adam, istenlik bir yol boşy bir kompüterde işleýär. Onun ýanyna 3 tane 4 tane monitor bolup biler, gurum ýok. Ýöne 6 kompüterde işlep bilen, 2 eli bilen 6 kompüterde bir wagtda işlep bilen Rabakow ünsüp serdim. Bu idiotlugyna serdim. Şu adam fan tehnologiýanyň üstü bilen öz kabinet ministrini geçirýär. Fan tehnologiýa
Qaradağım, bizde internet yok. Näme sen san tehnologiýanyň üstünden sen ýa ýygnak geçirýän. Şonu düşündirsene. Sen näme san tehnologiýanyň üstünden internetsiz. İnterneti gapyp, ýapyp, ýa pitikler, sen san tehnologiýany üstünden ýa ýygnaklar geçirýän diýip ağzyny doldurup näme gurulýan. Ünsüň häzir ine şu surada ünsüň galanyny ýa galan ýygnagy Watan habar programasynyň diktory geçirýär. Serdar Berdimuhammed geçiren ok. Ünsüň. Näse bolup gelýär? Hormat prezidentime Yine başladı. Diktor başladı. Gün tertibini lan edip ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi da vilayatda şu beýleşdirilen iş. Hiç Serdar Berdimuhammedowyň gurulýanyny eşitip gördüňmi? Ýerine getiriş barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat etdi. Ünsüň. Kimin öňüne gurulýar? Ekranyň öňüne ýöne özü gurulap zapis edip gidýär bul. O beýleklerim onsoň ýa-ki ýazyp kişin o ýazyp duran kişi bolup ýa durlar. Onun videosunu alıp Watan habarlar programması yani diktorlar kabinet ministri geçirýär. Gülkünçdi. Ýöne Türkmenistan hakykat şol. Ýene şuraya Rabakov 6 kompýuterler Rabakov 256 kompýuterde bir wagtda işläp bilen Rabakov Türkmenistanyň internet pitiklerini fan tehnologiýanyň üstünden kabinet ministri geçirýär. Ödem şol adamlar edil 500 metr ýa-ki oturan köşküniň ýanyna ýerleşýär. Bu idiotçylyk dälmi şunu? Men ine şunu belläp geçedim gelýär. Öňem bir tanqid edipdim, hälem şu zatlar edip ýörler. İkinji bir zadym belläp geçedim gelýär. Hormatly watandaşlar, biziň DWT Halk Hereketi ýa kanalymyz ýapyldy, ataky boldy. Watan habarlar ýa-ki diktorlaryň tarapyndan sebäbi Watan habarlar programmasyny alyp barýan diktorlar tanqidi gowuran oklar, ine şoň ýuristler bizi atak etdi. Elbetde Serdaryň görkezmesi bilen biz şol idiotlary bütün dünýä görkezýäs. Şoň idiotlaryny. Ine siz özüňiz soralarynda özüňiz jogap berin. Şol idiotlar Türkmenistan öňe gidip bilermi? Ine şol idiotlar ataly ogul ikisi. Bütün dünýäde maskara bolup durlar günne. Hiç sada düşünmedik. A harpına şermenleri. Türkmenistan'ın ulu krizisi giren vakti Türkmenistan çıkar bilir mi? Elbette yok. Ne yapıp Türkmenistan 18. asra iyi giderli var ya. İksan idiot. Bütün dünyanın masraf edip gören bunu hiç sad bilen yok. Bunu dine nemit kadın bir 10 etse kalmağına araşıyor. Başkaça bunun yankı öz hünermentli bilen öz aklı bilen meseleleri çözüp her ulgumları kaldırıp o hocanın kaldırar yani onlar okuyup yok. Bunu biz saylamadık. Bunu öyle saylap bir başta VDP'nin alanına Beylekin ölüp gelen, Beylekin bir haramdadan ölüp gelen Kurban olayım. Bandit toporunu yığınap MHM bandit toporunu, polis bandit toporunu yankı kadet bandit toporunu yığınap, prokuratura bandit toporunu yığınap, bunlar 4 tane bandit ulu topor yığınap Türkmenistan'ın halkını rekid etmiyor. Şuraya banditler şunu. O zaman şu banditler bizim haklarımızı korar mı? Elbette yok. Şu banditler bizi üstürür mü? Bize mümkünçlük verir mi bu kazanmana? Yani kanunun esasında. Biznesmeniydi, potrotçuydu, halklıydı. Elbette yok. Şu banditler bize yani bir topor zavod fabrika açıp işli yerleri dürüdür mü bize? Elbette yok. Şu banditler ne eder? Sen vatanı terk edip başka devlete gidip işek yani işlep Türkmenistan'a pul verir yani eder. Edemem geliyor. Gördüğün dinamikanı. Yine şu tarafa var ya. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, egerde gelecek gerek bolsa, siz turmaly. Biz turmaly barymyz, bolly. Her kim öz elinden geleni etmeli. Hiç kim garaşmaly. Amerika'da garaşmaly, Ýewropada garaşmaly, Murat Gurbanowa da garaşmaly, Muhammed Döýeje da garaşmaly. Her kim öz ýerine bir kiçik ädim etmeli. Hökümetde işleyenler sabotaj etmeli. Şol gaç gider ýaly. Sebäbi atasy oğluna diýär. Men häzir ýa-ki pul tapjak, kart tapjak bolup işlän birden tapman öläsem, meni ýa gurulýan şo men meçidimde, men jaýlada ýerde jyr diýär. Seni öldürürler diýär. Şo ýaly maksatnamaly iki tane idiot
Niye gider Türkmenistan? Diňe şu zatlar gider. Şoň üçin şulardan bir ütköçlük, özgöçlük garaşma. Şular inanýanlarym şoň ýallaklary. Şolar bilen pul işleýänler, şolar üçin hyzmat edip, ýa-ni öz awantasyny görýänler. Onuň ne wyjdany, ne namysy bar. Bular bandit topory. Türkmenistan basmadan bandit topory. Näl bandit topory bolýar? Bir gurumy döredilip, şu gurumy, ýa-ni şu banditler tutup, jinaýda çekip, ine şu ýaly edämesen, başgaça ýa-ni o eline gül alıp bulara ýeňip bolmaýar. Ne ýagdaýlar şeýle. Biz hakykata seretmeli. Şunu öküleýin diýdim-la, ine ýa-ni Rabat Cuma sapara geçelim mi? Cuma saparın yüzlenmedi. Bravo. Şol nimäni eşitdireyim men awjany. Şol bir gayrat etdi eşitdim şonu. Mana Cuma saparın hakykatan ýerde şonu. Bir Salam Murada. Murada. Men goýaýyn bolmasa. Siz goýaň Muhammed ağa, menne ýa-ki beýle kompýuterdadyr. Kyn bolmasa goýaň. Murada eşitli değil mi? Sesi. O irvedrak eşitli. Ýöne siz terjime edip bilersiňiz şoň aýdan sözlerini. Indi birinciden kutlaýar Ramazan aýy bilen bütün Türkmenistanlara ruhdan düşmeň, dowam edin, diktatorlygyň wagty ýetip gelýär. Hemme tarih boýunça halkyna dönüklik edenler hemmesi ölýändir. Berdimuhamedem öler, Erdoğanam gider, Türkmenlere hıyanet eden diye şol için ruhdan düşmen, devam edin, netip olsa 52 yıl Türkmenistan'ın içinde Ramazan ayımız belli diye de. Men näme üstadi ünsükçük bolýan watandaşlyk. Indi şunu ýanak
bizim Türkmenlerimiz çıktı öňe. Şunu vurup, gencip, oğurlap, Türkiye'den Özbekistan'a alıp gittiler. Şunu sesini çıkartmar. Şu indemelek sesini çıkarmar deyip. Türmeğin içinden şunu yana yüzlenmeyeni bize uğratıyor. Türmeğin içinde de oturana. Otada da beylekiller ruhlandırıyor. Tevavi ve azat bolan adam. Bir imanlı adam. Bir dönün adam da vatanını söyleyen adam. Pul için birine öven adam değil. Bir öz vatanını söyleyen, öz halkını söyleyen adam. İmanına öğürlük gelen adam. Şol için ne korkutup bolya, ne öldürüp bolya, bulun ölsem hemmesine bela bolya. Ölse de şunu cismini ayırsalar da böyle adi edeni işi hemişelik bolya. Şol için Cemaat Apar bizim kahramanımız şun yüzlenmesem ehesi de vatandaşlar. Türmeğin içinden siz için türmeğe gitti, siz için görüştü, siz için hemme adının geç durmuşundan siz için yüzlenip otu. Hiç zaten çekinmeyin, men aladama medip oturmam, siz azat bolduğunuz benim arzuma yettiğindir. Doğru. Muhammed ağa, gatığı doğru belirlek geçtiniz. Yine bizim doğumumuz Cemaat Apar, Dede Bayev, eyyem bir neçe yılın beri Özbekistan'ın türmesinde tutuldu otur. Şunu men yanlışmasam 19 yıl verdiler, şeyli mi? 12 yıl. 12 yıl berildi. Şunu Özbek hökümeti, Türk hökümeti bilen mescitten oğurlap şunu yankı Özbekistan'a getirdiler. Yani şu bizim vatandaşımız Cemaat Apar Dede Bayev Türkmen halkı için protestler çıkıp yine men yadımda men Türkiye varanına men bilen gidip yankı bir güne ölen oğlanların nimelerini jaylap şöyle ayetler okudu bizim yanımızda da. Edil şuraya bir aktif, şuraya bir gраждан aktivistleri, şuraya bir hakiki Türkmenistan'ın gражданы, şuraya adamlar yine türmede batıp diyorlar. Yine şunun için hurmatlı vatandaşlar ne yapıp şuraya basılıyor ya bir iki tane adam çıksa basılıyor. Eğer köp adam çıksa onu hükümet iyice çekiliyor. Yine şunun için bir de devlet kuracak olsak bir de hükman Cemaat Apar yalı adamlar gerek. Cemaat Apar yalı adamlar devletin bütünlüğünü, devletin fundamentini saklak geliyor. Saklamalı adamlar. Yine şu adamlar milleti yankı, cemiyeti urunap saklayan adamlardır. Bir yurdun tarihini düzeltkendir. Bir iş tip kaçık etsek Türkmenistan'dan. Inanın, bana günle de canları geliyor. Murad ağa, biz yine Rusya'da 500 adam, 1000 adam etbede vize biz Fransa'da var işlerle onson sana kömek ederiz. Bana kömekler gerek gel. Hiç kömek gerek gel. Maddi adayım kovuy. Türkmenistan'ın gражданlarına, Türkmenistan'ın ilatına, Türkmenistan'ın halkına kömek gerek. Onun için men 500 adama vize olmalı ya, bırdat etmeli. Ol kömek değil. Ol alış ol ya. Men onu oğurlam o. Ya o bir kanun. Şunun için bunlar yankı bizim vatandaşlarımız men bir tanqid üçün aydamak hemme zat eder yönü öz haklarını korumak, öz vatanını eline almak, şul vatanı el almak, haklarını korumak, Türkmenistan basalan banditleri durav sen kanun bozayan diýmekden geçen hiç vakt diýmediler. Şul için bir cinayet iş yönü gidip cinayet etmek başka devletlerde. Nilgal işlemek, yankı bir gün talamak, ol cinayetler buluru yankı buluru bir normal iş etmek şol. Men şonu düşünemem. Biz yani kellemizde matriçany çalışmalıyım. Ağa ak diýmeli, gara diýmeli. Ağa gara diýip, gara ak diýip, bir kezzaba milli lider diýip, bir kezzaba arkadaş diýip, hakykatdan hem şu ýa Cemaat Apar ýaly adamlara bastyryp, orada vatan dönükleri diýdirmek, ol bir eýýän bizim namyzymyza, wyjdanymyza degen zatlar biz onu etdirmeliler. Adalatlyk ýitip bir adalatlyk şoğunun ösüp var ya. Yine şu zatlar bir durulmalı. Vatandaşlar, şu ýaly Cemaat Apar ýaly öňe çıkan adamlar biz gollamaly. Olu yankı may vermeli, olary kömek etmeli.
Olar goýulmaly. Şolary toplayan adamlara yerine goýmaly. Ya şol ýaly adamlar öz janyny öňe goýup, ýani sizin haklaryňyzy gorap, sizin haklaryňyz üçin görüşýärler. Şunu unutmaň watandaşlar. Ine bir topar adamlar maňa jaňa diýär, men ine doğum arnaşym Türkmenistanda men enatam zapret etdi, sokulma diýip, eýle diýip. Bizim Türkmenistanda ýaşaýak 18-20-25 ýaşlarymyzda enatamy diýär sokulmaň diýip. Näme getirdi şu zatlar? Berdimuhammedow emeli geldi. Bandit gelip, beýleki banditi öldürüp, bandit döwleti kurdy. Inni biz beýtmäli. Enatamyz diýse-de, beýleki diýse-de biz wyjdanymyzdan gyra çekilmeliler, biz watanymyzy goramaly, biz watanymyzy elimize almaly. Onanyň Türkmenistanyň prezidenti bizim setlerimiz bilen saýlanan adam, nayomnik. Olam başga bir nayomniga eline alýar, ýani iş alýar. Kabinet ministriniň vice-premierlerini. Vice-premierler hem ministrleri ýani nayomnik edip alýar. Ministrler hem öz ýani načalnik departamentdan başlyklaryny nayomnik edip alýar. Olam aşağı ýani MHM işgärini, polis işgärini nayomnik diýip edip alýar. Diýmek, bize nayomnigy gelip kellämize agyrsa bir yerine goýmaly, sen kim diýip? Hem kanmadyň diýip. Biz bolsa nayomnigyňdan gorkýas. Oho, olar biz üçin nayomnik. Ine sen yerini melleni depdirmek üçin, yer depdirmek üçin birini nayomnik edýäň, mellene gelip yer depýär. Şolam üntür. Mellege yer depmek üçin birini nayomnik edip aldy. Şol adam yer depbilmän soň başga bir nayomnik edip alýar, sen öňe ýa-da mellene. Olam başga bir 10 sany ýa-da aýlanışdan soň bir adam gelip yer depýärdi, sana sen öňdäki kanunlary bozup, sana öz ýa-da pikirleriniň, fantaziýasynyň kanunlaryny sana etdirýär. Dogrymy şol zatlar? Elbetde ýok. Türkmenistanyň soraýaly. Türkmenistan halkynyň prezidentiniň ham däl, öz topumyň milli lideriniň ham däl, bizinki Türkmenistan. Şu näme Türkmenistanyň aşağıdan yer deşip alýan baýlyk tiýip bizinki şol. Gurbanlyňky däl. Hökümetiň hem däl, halkyňky. Konstitusiýanyň 3-nji bölümine ýazylgydyr. Ýeketäk döwlet, ýani eýesi döwletiň halkdyr. Prezident hem däl, nayomniň vice-premier hem däl, nayomniň milli lider hem däl, beýlekçi hem däl, biz halk. Şoň üçin halk öz haklaryny goramaly. Bir haklaryny gorasa beýleki durmaly azyny açyp. Gün var goramaly. Cuma tapar ýaly oğlunu çykanyna özüňe çykylmasaňyz ýanyna durun. Bileleşiň, derrew bileleşiň. Ýa şol adamlar sizin haklaryňyzy gorýar. Şol adamyň ýygyna 1-nji rýat, 10-njy rýat, 100-njy rýat, 1000-njy rýatlar gerek. Şol adamyň arkasynda güç görünür ýaly. Onda şol adam sizin haklaryňyzy alyp berýär. Durmuş şeýle. Murada şeýle ýalarlar. Şunu biz halka düşündürip durmadan men pikirimçe bizim halkymyz şol Serdar Rabakowa Huda ýaly diýär. Onuň hakatyna iň dünýäde uly perişte ýaly diýär. İksan kezzap. Gutoron kezzap. Kezzaplarym, kezzap diýsen bir topar kezzaplar gaty görür. Şunu bile deňýän diýip. Şu ýaly adamlara biz ýani hormat goýup, şoň bir adalet ýoluny ýani hormat goýup, goşant goşýar, şonuň ýani mafiya sistematyna biz finansiýer edýär. Biz wjatka berýär, para berýär, ılgap giýjelerine öýünden tutup olary ýani Almatada jüýlerine dykýar, alyrýar. Kanun ýolundan ýöremän. Elbetde şu durmuşa gelir. Şunu etsek. Aydın Muhammed abi. Murada, bir 3 tane belgim var. Birinci bir halk kahraman, beýleki halk gorkak diýip ben hiç şoň tapawut goýasym gelene. Bir halk belli bir wagtda, belli bir şertlerde gorkak bolýar, belli bir şert dörene kahramançylyk etýär. Şol üçin şert döretmeliler. Şert döretde, bizim halkymyz gorkak diýip ýödüler. 2 ýylyň içinde näçe tane geri öňe çykdy.
Ece kakasın anırda vurup yençip Ece kakas can edip eğitme beyitme diğerlerine neme cevap verdiler. Hiç zaten çekinmediler. Neyse sana olur. Akittiler, zorlap Türkiye devleti bilen bilelikte Türkiye'den oğurlap alıp gidip Özbekistan'a gittiler. Özbekistan'a azar verip bunu kıstapsa edenle ahleke türmenin içinden şeyle ruhla yüzlenme uğratıyor. Şol için kahraman döremek için meydança gerek. Kahraman dörediliyen yani. Kahraman dörer yani. Şol için şu meydançan döretmeklik bizim işimiz. Biz aktivistler, pravazashitnikler hemmesi bir meydança döre değil. Halkı ayağa kaldıraylı, öne çıkarlar, köpel değil. Şunun içinden kahramanlı dörüyor. Şunu gözümüz bilen gördüm. İkinci de bir tavara adamlar ya ay özgünüm özüm görür. Bilyenle hemmesi şu hükümetin nailliğini yöne özleri edefi gelen. Beydiğime neyme? Yani ben özüm kıyınçılık çekçekke koy men etmeli işimi men çağılam ettim. Yani çağalarını dönüklük ediyor. Şun eğer şol ece çağalarının hakiki ece kakatı bol solo şun kun çağalarının geleceğini alad edip de şun kun şun önünde durmalı. Şun kun şu kıyınçılıkları çözmeli haramzadalar yurdu dolap bilmesin. Çağalarına kıyınçılık döredip bilmesin. Çağalarının malını ağzından alıp bilmesin. Yurdun bağlığını satıp bilmesinler. Eğer biz şunu kun etmeli, şunu erti kun bizim çağalamız etmeli. Bizim aktıklığımız etmeli. Biz şunu ettik, yeniller eder. Erti kun bunu kök burandan da ayırmağım kıyım olur. Şol için biz gelecekki öz çağalamıza dönüklük etken. Öz etmeli işimiz etmeyeni gelip çağalamızın boyunun atken. Şol için şunu ber hem de halk yardımına saklar. Şu hükümetin cinayetkarlığı, hiç de adı onurmayanlığı, akmakbırlığı hem de belli. Üçüncü belli aytacak olayanlardım. Ben hiç vakt şu sözü hayırlanasın gelene şuları kollayan adamı deyip de bunu kollayan, ananayan adam yok. Ananayan, kollayan vardı, ananayan adam. Bunu ananayan adam yok. Bunun bir tofar itleri var. Şun veriyen tünklerine kayıl olup görürler. Ola ananana, ola menden senden ovulayanlar şun karamdadalığını. Bir tofar nelace değiller, bir tofar namusının, vicdanının, dininin karşısına git yerler, vatanı nemeliğini bilmeyen vatanını satıp gören adamlar. Şol için buna düşünmeklik gerekke. Bir tane adam o köşede gelip gören, inni gelip bütün yurdun bağlığını satıp oldu. Bütün yurdunun halkına problema dörüdü oldu. Şuna akıl yetirmek gerekke. Şu dindar mı? Yok. Şuna miras düşer mi? Yok. Şu kimşi? Akıllı var mı? Yok. Dünyada kollayanlar mı? Yok. Sen sayladın mı? Yok. Ne ettim şu oldu? Şunun için bana ya şun bir ideologiyası var mı? Ben şun ideologiyası kabul etken şunun için şunu kollayan yer yani. Hiç tadı yok. Şunun için bir cinayetkar yani nekilerde dine ne ilacı değil binamız vicdanından, imanından, dinden dönen adam. Şunun için bana anlayan adam yok. Ola da eğer varyant taptala saylamağa varyantlar olsa şu gün şu haramdadan öldürüyor. Doğru. Muhammed ağa, men bir tane video köjek bolýan, ine misal hükmünde de. Ine ýadynızda bolsa, Navalny öldü. Ünsüren vatandaşlar. Alexey Navalny'ni nime edip ýanky jaýladylar. Ine şol video seýlerin. Berekellah. Ine şunu ýanky jaýladylar bolýan. Ünsüren 3 günläp giýje günü. Şuna mardylar. Awa şunema dördüncü gün giýje günü adamlar gül eltip ine ünsüren akşamna yapýarlar mazarçylygy. Şol mazarçylyk yapanlar ýokurda rüşotkadan ýokary aşak dünýalar. Şo ýerde video kamera aldylar. Kim mazarçylyk gelip ýani gül oýan adamlary video kamera aldylar. Şonu da adamlar geldi. Ine takminen 20.000'den 100.000'e çel adam geldi hasaplap bolany onu ine şuryaly adamlar şolary basyp akitjek bolsa da, şu gadagan bolsa da gelip hormat koyup şuryaly öňe çykyp
öz janyny kat eden adamlara hormat goýup, ine adamlar şey diýär. Ine ünsören garry babuly, ýani garry aýal maşgala 80 ýaşyndan golay. Şundan toýalar sen näme çyk geldin, gorkan okmy zat diýse, ine gönaý diýär. Putina jogabyny berýär. Вот бабуля честно высказала народное мнение. Я бы его послала. Президент? Вот, да. Нет, а вы при той ситуации, которой уже нечего делать, уже нечего. Понимаете? А вот если бы вы стали президентом, что бы вы сделали? Как бы вы изменили ситуацию? Я не знаю, как я изменила. Я вообще даже сейчас уже трудно о чем-то говорить. Трудно, когда все уже на нулях. Мне 82. Вот столько я уже пережила. Ту войну пережила. Я знаю, как я была голодной. И сейчас такая же голодная. Тогда ничего не было, но мы друг друга кормили, помогали, угощали. Сейчас там он полно лежит, а мы все голодные. Я эту пену для волос покупала всегда в магазине. Сейчас пошла купить. Да, я заплатила. Но тетенька, эта продавщица говорит, ну это, говорит, наша теперь пошла, посмотрите. И что? Я выбросила эти деньги, потому что я намазалась, а оно не закрутилось ничего. И вот сейчас все так будет. Если вот у нас, у молодых, будущее хотя бы какое-то вот во всей... Вы не бойтесь, потому что вы боитесь. Вы всего боитесь. Вы боитесь сказать. Вы боитесь этого самого, в этом посмотреть. Вы боитесь. Когда боишься, то сам по себе страх перебарывает все. Не бойтесь. Если будете бояться, ничего не будет. Молодец, Валерий. Näme var ya, ýani Navalnyň nimetine var, öz ardyna ýa. Mesele ýani. Ine polisiýa näçe päsir berjek boldy. Ýani şol Navalnyň jaýlaş merkezine ýani päsir berjek bolmady. Şonu da halk üýüşüp, şonu ýani birinji şu real videolar köp TikTok'ta görürsüňiz. Adamlar gadaganan bolsa, öz hakyky halk ýani edermen ogruny gidip jaýlaşýaram, gollap berýär, ölün soňun. Gynansak da. Ýöne ine Türkmenistanda bir topar adamlar siyasi tutuklarda otýar. Ine bir topar adamlar cuma tapar ýaly türmelerden bizim halkymyza mesaj ýolýarlar. Şuraya gahryman olanlar. Elbette bunu provozasyta bellemez. Elbette biz aýdyp geçämezek, onun başga aýdýanam ýok. Ine şuraya mesajlar gelýär. Türmede oturup bizim aladamyz edýärler. Ünsörün. Bize golluk hatlaryny, golluk sözlerini guradyarlar. Şuraya ine hakyky halk üçin, halkyň haklary üçin görüşen adamlar. OBS'ye gidip kofe içip, ýa-ni öz dähwitlerini çözenok, bular türmede oturup bizim ýani haklarymyz üçin hereketler edýärler. Ine Mansur Mengelov türmede adamyň haklaryny goýar. Hiç şo barada bir zat eşdiňizmi? Eşdiýän näme? Şo ýaly edermen oglanlarymyz köp bizim. Türkmen halky gorkak däl. Ýöne şu günne halk pikir edýär, ine şular bir zat eder, mena öz durmuşum bilen, men öz gazanjym bilen sen milyonlap gazanay. Amerikada, Ýewropada şonu da sen baksyz. Sen dogan garnaşlaryň azap çekip, ýani kösünüp azap çekip Türkmenistanda haksyz oturun bolsa, sen näýle baktly bolýan? Mümkin näme? Eger ýüregiň ma bolsa mümkin näme? Şoň üçin watandaşlar goşuň görüşe. Bizi gollan, bizi gollamazsanız özüňiz tapyn kim gollaýanyňyz bolsa gollan şonu. Onam tapmasaňyz özüňiz öňe çykyň. Onam etmeseňiz özüňiz bir kiçik hereketler edin. Minimum ýani para bermekligi ýatyryň, indi bermäň. Minimum şondan başlan. Siz para berip hökümeti ýani gollap dursaňyz, biz bolsa siziň haklaryňyz üçin görüşýär. Bu tarapdan biz siziň haklaryňyzy görüşýär, bu tarapdan başga tarapdan sizin para berip hökümeti
yankı saklap bize karşı uğraştırıyor. Näme biz yeňeli? Siz bize kömek etmem, hükümete para verip yankı bize karşı uğraştırıyor. Näme yeňeli? Aýdyň. O zaman kim boş bolýar? Biz mi? Ya siz tersine hereket edýänler. Şoň üçin gollaň opozisiýany bütün dünyada partiýalary, jemgyýet gurumlary gollap, şonuň üstünden öz haklaryny goraýarlar. Siz bolsa para verip öz haklaryňyzy goraýan çynownyga. O sizin ýa haklaryňyzy gorany, ol bolmaly zady size etmek üçin ýa sizden pul alýar. Dogry düşünün. Biz bolsa kanun esatyna haklaryňyzy goraýar we sizin haklaryňyzy kanun esatyna ulanlar ýaly, meclisde täze kararlar kabul eder ýa görüşýär. Dogry düşünün tapawuny. Şoň üçin partiýalary, jemgyýet gurumlary, politiklary, aktivistler gollamaly. Olaryň investory siz bolmaly, halk bolmaly. Amerikada däl, Ýewropada däl, hiç kimem däl. Siz bolsa diktatorlyň, zulmüň investorlary, olar pul berip korrupsiýany saklap durýar. Bizim Türkmenistanda ötjek bolup, ýa sizin haklaryňyzy kanunlaşdyrjak bolup, sizin dogan gardaşlaryň közenýän çağrılarına kömek edecek bolup biz görüşýär bolýan. Siz başga tarapda investisiýa edip bize garşy uğraşdyrýaňlar. Ine bolup geçen zatlar. Näme biz yeňeli? Aýdyň. Ýa-da dogry Muhammed ağa? Dogry, bonus dogry. Yani halk özü eger özü öňe çykyp öz hak hukugyny gorap bilse, şu birinji garantiýa ýurduny eýe çykdygy diktatoryň emele gelmejegi. Birinji şert. Şol üçin Amerikan taryhyny oka, hiç bir kanuny Amerikada üýtkeme eger halk köçe çykyp protest etmeseler, maşin yakmasalar, mağazileri otlamasalar, müňlerçe adam köçe çykyp büýdürgünçilik etmeseler, men şuna aýtjak, büýdürgünçilik etmeseler, ondan olan kellelerine gelýär kanuny üýtketmeligi. Hemme kanunlar Amerika şu prosesin netijesinde. Yani görüş. Emişe görüş gelýär. Halk görüş gelýär. Şol üçin daşardan hiç kim diktat edip bilen. Özleri, öz ykballaryny özleri çözýär. Bir de eger öz ykbalymyz özümiz çözjek bolsa, şonça herekete düşmeli. Talap etmeli. Kanun ýolları bilen hökümet işgärleriniň korrupsiýasyna, büýdürgünçiligine karşı görüşmeli. Äşi yeketek doğru görüş äşi. Dogry aýdýan Muhammed ağa. Ine bizim watandaşlarymyzyň köpüsi bir uly bölegi, olum bir şansa daşar ýurtda ýerleşýär. Şo ýerde ýa daşar ýurtda işleýär zat edýär. Kim şonuň elini zynjyrlap saklapdy? Görüşmek üçin. Olar gönden göni görüşüp bilýär. Bizim bilen işläp ýa özüni görkezmen görüşüp bilýär. Bize finans kömek edip görüşüp bilýär. Bizim bilen protestleri üýçüp görüşüp bilýär. Bir topar variantlar bar. Şolary gorkuzýan adam ýok Ýewropada. Amerikada. YouTube kanaly şolary agda bolmaly, uğratmaly, şeher etmeli, komment ýazmaly. Şu özüm uly. Videolar paýlaşyp bilmeli. Oturan ýerinde bir mundamadan okşa videolar paýlaşýan, like goýýan, kommentar. Öz çağany etdiň şol. Öz geljeňi etdiň şol. Bir de ine dogry aýdyn, maňa YouTube kanalym gerekler, çykyşlarym gerekler. Näme görüşýän? Size kömek ederýärli. Öz dogan gardaşlarymyza kömek ederýärli. Türkmenistan gowlaşa, ýani bizden bir beýlik döwletleriň, beýlik halklaryň ýa-ki adamlar ýa gowurup öýe bararýarly. Granitsada ýa-ki serketde "Assalamu alaykum, hoş geldiňiz" diýip bizi garşy alarýarly görüşýär. Bir normal döwlet ederýärli. İki sany yer ýuwdan ýa döwletimiz bandit toparyna geçirip öýlerine bandit topary ýygnap, MHM bandit topary, polis bandit topary, prokuratura bandit topary, ýa-ki ýokary sud bandit topary, 4 bandit topary gurnap halkymyzy reket ýaly talap ýaly. Konstitusiýa bar ýok, onu serýän ýok. Hemmesem kösenýär. Molimler haýyş edýär. Murad ağa şunu aýtyp ber. Ýa-ki biz 2000 aýlyk alýar, 1500 aýlyk alýar. 10% diňe şonuň gurbalyň kitabyna, gazetlerine, jurnallaryna tölemeli bolýar. Elimizde galýan şu öňkü pul 10% galdyranyň bolsa ýene 10% gidýär diýär.
Hiç satkalan yok. Biz ya menem diyen siz näme çip olur yani kitabyna pul töleýäňiz. Ay tölemesen işden goýarlar diye. Onu diýmek Gurbanoğlu hatta kitap yazmakta da öz biznesini gurulýar, nimetdir. Diýmek şuňa bir ýanyna adamlar kitap ýazyp berýär, bulum kitap çap etdim diýip kitaplary ýanky ýolladýar. O adamlara da mezbur ýagdaýda kitaplarını töledip hatta şu ýerde kezzapçylyk edip pul ýygnaýar. Unutmaýarym. Ine Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Şul bir ýerde kezzapçylyk et bolýan bolsa, şoň dünýäň çempionudyr. Alatda Türkmenistan'da. Häzir ine soňky gelen maglumatlar Afganistan'dan narkotik getirip satıp giýdiji ýok hiç ýerden. Ine narkotik geçdi. Narkotik getirip satıp Türkmenistan'a ýerelýär. Triýekler zatlar ýerelip başlady. Ine Gurbanoğluň ýegenler bilen edýän biznes şu kunna. Murat şu kitap yazma hakynda men bir zat aýtjak eger ruhsat berdi. Aydın. Ve şu kitap yazıya bir korkusuna, yani şu oturan yerine anamıyor, korkuyor. Şol için pulu köp, oğurlan pulu köp de, şonu kanunlaştırmalılar bir hilledim. Şonu gelecekte eğer kaçık giden yağdayını Dubai'den öy alsa ya Angliya'da öyler var diyerle ya başka yerden aldı, o tak bir abisneni vermem, pulum nereden geldi diyeyim. Ben hemen kitap yazdım, kitabımı çıkardım. Şunça aneka dokumentalını katalp bilye 1 milyon nusxa çıkardım. 1 milyon nusxan bahası şu. Şunu yana pul aldım. Şunu konvertasiya ettim. Pulu geçirdim. Şu pula da cay aldım diyeyim. Dine şu kitap yazdım. Dine şu pulu yok. Griyazın pulu yok mu olacak? Ertikun şu pulla iyi olmanı şu pulla menkilini kanuni bir nemem boldum diyeyim. İyi diyeyim de kitap ya. Korkuya tebe. Gideceğini biliyor. Yurttan kaçıp gitmelerini tayinlik görüyor şu anda. Dine şol için ediyor. Doğru. Yine bir kıyırla bir 30-40 kitap yazdı. Onunla dünyanın çempionu bolýar ya. On çok kitap. Hemingway'em yazmadı da on çok kitap. Yine men berde seyredýän bir topal kaşyklar var. Onun 58 kitap yazıp gören nokta. 12 ýylda 58 kitap yazan dünýäň çempiony, mulimlary, talipler talap ýören, hökümet edaradaky adamlar talap ýören bir kezzap. Özem ýazyjy kezzap. Ene Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Bir Rabakov, biram ýazyjy kezzap. Öň ralçy kezzapdy, indi ýazyjy kezzap. Öň atçy kezzapdy, atlaryň ýanky atdan ýykylyp birinji yer alyp medal alyp ýören adam indi şun ýanky haramlyk etmedik oblasty ýok da ulgum ýok. Mene bilemok. Şu bir ýerde bir zat edilýän bolsa, şol etdi şol adam. Indi bu möhleti geldi. Biz muny tutup jenayada çekmeli vatandaşlar. Muhammed ağa, şunun bilen efiri gutaraýsak näme görýäňiz? Bolýa. Sağ ol Murat ağa. Men bir wideony öküden gutarmaka, şu ýene Navalny hakynda men üniversitetden şu 4 günläp adamlar durgusuz ýanky muň mazarçylygyna baryp gül goýup öz pozisiýasyny görkezýär. Ine ünseren bolsaňyz ýanky Boris Nadezhdin üçün bir 200 000 adama ýola çykyp towukda sesler berdi. Putin üçin bir adam çykmady. Ýadymyzda bolsa Prigozhin Moskwa ýörenine bir adam çykyp Putin'i goramadı. Yani şu Prigozhin öňüne çykyp durup, yani hiç kim çykmady, halkam çykmady. Oraya Putin'i gowarýan bolsalar, 60-70% Putin'i gowarýan bolsa, hökman öňe çykardylar. Hiç kim çykmady. Şoň reytingi ýok, şoň saýlaw sesi ýok hakykatdan. Ünsürün, Nadezhdin üçin towukda çykdylar adamlar. Ine Navalny üçin ölen soň ölmäkde çykýardylar. Ölen soň ine gidip gadagançylyk bolsa da ýa-ni mazarçylar gelip şoňa gül goýup öz hormatyny, öz pozisiýasyny görkezdiler. Gelin ýene bir parça video seyredelim şoňa. Просто
проститься, на самом деле. Я не рассматриваю это как какой-то акт протеста. Пришла проститься с хорошим человеком. Все сюда пришли, потому что мы потеряли легенду, нашу надежду на Россию. Я специально приехала отсюда с севера. Счел свою долгу почтить память настоящего героя, который боролся за свободу, сам не боялся и говорил другим не бояться, внушал надежду. Мы отдаем дань памяти Алексею Навальному. Все прогрессивное человечество должно быть здесь, а не прогрессивное человечество где-нибудь там в Пхеньяне, в Тегеране. Я, как, наверное, и многие, не знала лично Алексея Навального. Конечно, для меня его смерть была большой, в том числе и личной трагедией. Хочу почтить память Алексея Навального, который был мне очень дорог как политик. Проститься надо с человеком, который символизирует свободу, так сказать, борьбу с этим режимом. Мне внутри себя это было нужно. Отдать последний долг смелому человеку. Он был во многом символом, наверное, этого будущего, в котором я планирую жить. Убили последнюю надежду на какие-то преобразования в стране. Нету ни свободы слова, ничего. Это демонстративная, показательная казнь. Всю свою жизнь сознательную я хотел встретиться лично с Навальным. Я думал, что будет момент, когда я смогу с ним встретиться, поговорить. Но сейчас, в данный момент, это единственный вариант. Как-то в последний раз, в первый для меня и последний раз, как-то быть ближе к нему. Большое количество полиции, которое присутствует. Как вы думаете, зачем? Не знаю, на самом деле, зачем они пришли. Люди мирно прощаются с человеком. Очень важно прожить, разделить это горе с другими людьми и проститься с ним так, как он этого заслуживал. Очень радует количество людей, которые сейчас начинают наконец двигаться. Рада, что очередь такая длинная. Не против стоять так долго. Рада, что все мы здесь собрались. Я не исключаю, что начнется знаменитая Вентилова и будут скручивать всех подряд. Но опять-таки, чтобы люди не расслаблялись, потому что у нас даже похороны уже скоро будут, видимо, под запретом. Мы все знаем, где мы живем. В том числе это для того, чтобы напугать людей, потому что сколько людей хотели бы прийти, но не пришли, потому что боятся последствий задержаний. Если что-то будет, то оно будет, а если нет, то и хорошо. Они с дубинками, а мы нет. И они нас при этом боятся. Они боялись его не только живого, они боятся его и мертвого. Это панический страх. В единстве наша сила, говорил Алексей Навальный. А страх порождает бесправие, поэтому бояться нельзя вообще ни при каких обстоятельствах. Как думаете, с чем связаны проблемы с организацией похорон? Давайте так. Все понимают, с чем связаны проблемы с организацией похорон, поэтому я не думаю, что могу сказать что-то новое. Проблемы эти устроили наши власти, препятствовали тому, чтобы Алексея хотя бы человечески похоронили, чтобы люди нервничали, чтобы люди в конце концов забили, никуда не поехали, чтобы семья сдалась и похоронила его в узком кругу, так скажем. Не хотели создавать эту картинку. Гитлер нашего времени всячески пытается замять это дело. Очевидно, это большое, важное символическое мероприятие, которое не вписывается в желаемый образ публичного пространства, который есть сейчас у действующей власти. И они хотели, чтобы это прошло тихо, что деморализовало бы людей и ввергло бы еще сильнее в апатию. Не страшно ли вам такое количество полиции? Я в том возрасте, в котором уже не страшно. Много страшно было, но это же не какое-то несанкционированное мероприятие. Страшно, конечно. Кому здесь не страшно? Но любовь сильнее страха, мы это помним. Как думаете, с чем связаны проблемы с организацией похорон, с тем, что не было катафалка, не было зала для прощания? Все запуганы. В моем понимании это просто боязнь, скажем так, власть придержащих перед тем, что может это повлечь. Фигура оказалась настолько крупной, неожиданно крупной, что она до сих пор вызывает страх.
Ine hormatly vatandaşlar, şöyle bir zat gowy diýdi. Ýapyşla adat söz dolk. Men gelip öz ýanky borjumy ýerine ýetirmäne men öz ýanky bermeli öz pozisiýamy ýerine ýetirmäne geldim diýip ýanky aýdýar. Gaty dogry belläkleşdir. Şoň üçin bizim borjumyz, bizim hakymyz, bizim adalet borjumyz, jemgyýet borjumyz şu ýaly watany gorumak boýunça, watany el almak, halkyň eli almagy boýunça öňe çykyp hereket edýän adamlar bolmak bizim borjumyz. Men şonu aýtjak bolýan. Muhammed ağa, onu başka aýtjaklarynız bolmasa, men size bir sorum var. Yani ýöne gaty görmäň oýun sorýan. Siz İran'a hareket edip İran diktatorları getirdiniz. Soň Türkmenistana geldiňiz. Türkmenistan'a hareket edip Türkmenistan'a diktatorları getirdiniz. Indi häzir Kanada bardyňyz. Kanada'nam diktatorlyk öwüljek bolýanmy? Yok. O näme? Biz diktatorun karşısına görüştük. Ol hem yerde. O da. Oynadı. Yöne oyna doğru ne diyen de doğru. Berde de görüşýän. Berde görüşmeýär değil mi? Men mitingleň hem bezne görüşýän. Häzir men turduğunu alama. Opozisiýam aýtýar. Men çağımın geljegi ştada. Hiç kime ruhsat bermen Kanada'nın diktatörü olacaktır. Aňyrda da hemme suçnes doğru. Öz watanyna özüň eýe çykma. Bizim çağlamda aktiv bolmaly, diktatörle emele gelmedi. Korrupsiýa ötmedi. Büýdürgünçilik bolmady. Şu prinsiplerim hemişe görüşmüyor. Şol üçin näme diýjek bolýar? Birje sekret bar ösüşde. O da öz ýurduny halka eýe çykmak. Halka eýe çykmak näme manada? Sen hemişe näme eýe bolup bilýän? Bir topar mehanizmler bar. Şu mehanizmler nämeden bar? Metbuat azatlygy. Metbuat azatlygy näme? Hemişe aýdyp durýarlar. Aýdyp durýar. Barda aýdyp otyr. Odan halkyň özi kimi gollamaly, näme diýär falan näme diýär. İkinciden köp partiýalyk, yani köp ýurdun içinde näçe partiýa köp bolsa, pravazashitni guramaly, professional guramaly, profsoýuzlar, dürlüler, näçe köp bolsa, her topor sosialny toporlar, kiç milletler falanlar, öz ýaşaýan ýerine studentler, aýallar, ýene öz hak hukuklaryny gorap bilýärler. Sıradu bir kanun hükümet çıkaracak bolýarmy? Eger kuramalar bolsa öwrenip otyrlar. Kanunlar şulara näme diýär geçýär. Eýem protest gurnaýarlar. Muallimler protest goýar, polisiýalar protest goýar. Her kim aeroportda işleýärler, görýärler, hükümetin çıkaracak bolýan kanuny ýany ýetirjek bu derre protest. Şu ýani bir topar mehanizm ki halk öz isleglerini hemişe aýdyp bilýärler. Şolara diýen geçecek kanun çıkarılacak kanunların öwüne geçip bilýärler. Ozan döwlet şolar bilen razylaşyp ýurdun içindäki bar toporlaryň arasynda araçy bolup hemmesiniň bäfidini gorar ýanak normal bir kanun çıkarmaly bolýar. Bu şol üçin bir ýurdun içinde hökmen metbuat adatly bolmaly, köp partiýalyk sistemalar bolmaly, dürlü profesional uramalı, iflerlik vakti, miting geçirmeyene falan ruhsat verilmeli. O zaman adaletli devlete değişiklikler suutlu olmalı. Hem mezadı kanun esasında çözüldüler yani. Dün Amerika'da Biden prezident Trump'ın karşısında 100 tane, 200 tane ugalovni iş kaldırdılar. Bir tefar ştatla şonu vapşı prezidentlikten ayırmalıydılar. Bir tefar sudiyalı daha şuna karar çıkardılar. Şonu ayırmalı. Yani Verkhovny Sud Amerika yok şunu ayırmalıydı. O mehdir perevarot edecek bolýan ya hükümeti ayırmak için göreşerler häzir fakt yok. Şol için hem prezidentlige saylama hakkı var deyip de hem mekşahiti bar saylawda gatnaşdyn diýdiler. Görýän hiç kime değişirler Sudiýalar. Prezident prikaz verip ettirdi. O Putin ola Nadejdini ayırdı. Şunu ýanyp döwlet boldymy? Betbaht döwletdir. Halk ýurduny eýe çykylmaýar. O zaman bir tane adam isleri bütün halkı közeýär. Şol üçin şu datlar düzeltmek üçin hemişe biz göreşmäni öwrenmeli.
Doğru. Muhammed ağa, gatı doğru bellek geçtiniz. Yine menem öz yerimde koşulyan sizin aydınlattığınızda halk öz vatanını eğçiliğe almalı. Hakikatten konstitusiyanın esasında. Biz eğçiliğe alanımızda, biz iyi olanımızda, öz vatanımızda onu şu Muhammed ağa'nın diyen mekanizmler, o dünyada belli mekanizmler, üç küçük mekanizmler değerler. Olur hükman suratı Türkmenistan'da işler. Ünsörün, dünyada haysi bay devletler. Dine halk sözü, halk yankı haklar bar devletler, bay devletlerdir. Avrupa devletleri, Amerika devleti, niye de halkın hakkı bağ olsa, yine şu devletler baydır hadir. Başkaça yol yok. Başkaça yol yok. Başka devletlerde yine Saudi Arabia'da paçalar var, olur bay, yine beyleki, yankı hizmet eden adamlar bay değil. Şuraya alayım. Murada burada men aytacak. Men eniştada men şol önce İslam hükümeti, İslam dini adalet getirerim kaldık görüştüm da. Tebebi Kur'an hemmemiz ananıya yürekten eğer Kur'an dindar adam hükümete gelse adaleti bulur, şeriatı yayrattal adalet bulur diye. Gördük hükümet dindaram en halkın ananıyani, söyyani ayda son suratını gören adamı hükümet geldi, dine adamları kırdı. Hükümete gelen adam ol öz hükümetin hükümranlığını koruyacak olup bir günah adamları kırıyor. Öz halkının karşısına gidiyor. İran'ın içinde 45 yılda halk en köfeniyen halk. En köp kıran tarihte öz halkını şu halk. Dünyada en büyük düzgünçülük girden şu devlet. Öz halkının ağzından alıp başka yerlere terörist toparlara verip veren şey. İnni öz halkına bela oldu. İran'ın içinde şu ülkün Müslüman yok. İnni hem kişi Müslümançılıktan atkaz etiyorlar. Biliyor musun için? Ahurlar hükümette görüyorlar. Şunu yanak Müslümançılık olsa bile gerek diye. Şol için eğer bir yurt düzeltecek olsa dinin izine gelmek gerek. Dindarlık el hükümet düzeldir deyip etmek gerek. Avrupa'da Hristiyanlık hükümete gelenle Avrupa'da dargattılar. Neyse asırlar Avrupa halkı dini hükümetten ayıracak olup görüştü. Haçanam sondan dindiler, yurt ösüp başladı. Yevreyler, Filistin'e ön gelenlerine bir toparı Yevrey devletini vuracak deyip devletini vurdular. Şola Yevreyler yurttan kaçıp gitmeyene getirdiler. Şol için şu adeçeli bir topar Yevreyler vardır. Yevrey devletini vurmak gerek. Yevrey devlet diyenler ne doğru deyip Amerika'da hem bir yerde çıkış ettiyen Yevreyler de vardır. Şol için dinleyen dadı hiç var hükümet dolandırışına katlaştırmalı. Şu hemen öğrenen dadı. İkinci, halkı bahsetmek için bir ideolojiyi hükümete getirmek gerekir. Marksizm benim dedik, Maoizm dedik. Bula da her kim şu bir tane ideolojiyi hükümete getirecek oluyor, özler diktatör oluyor. Özler yurdu talayı. Şoları ayırmak şu halkı o zaman bir bedbahtçılık oluyor. Şol için yeketek, hemişelik görüşmeli de öz hakkını talep edip bilmeli. Hükümete gelen adamları hiç vakit ananmalı. Onları hemişe kontrol edip durmalı. Neyse şoları kontrol edip bilsek, neyse halk öz yaşayan yerlerini, öz iş yerlerini, özleri yaşayan yerlerini dolandırıp bilse, şunca korrupsiyanın önüne geçerler. Korrupsiyanın önüne geçmeklik değil mi? Hükümet işgärlerini dolandıran adamlarını ayırmak yenil. Sebebi ola korrupsiya edenden sonra cinayete baş koşuyor. Cinayete baş koşan adam hükümetten gideti gelen aktı veya gitti bilye türmeye gideceğini. Şol için biz şoları oğurluk ettirmeli. Şunu biz öğrenemizden sonra yurdumuzun içinde hemişe ötüş başlıyor. Ben tecrübe, şol için şu tecrübe bulamı. Ben Türkmenistanlılara yetireyim deyip hemişe de çıkış etyenim şunlar var. Hemen organize olduğunu görüşmeyeni bilen siyasi tecrübe ama öz halkımı söyleyen şu yurt menki şol için bilen de adamı, öğrenen de adamı hem de şu halkı getireyim. Doğru ya Muhammed Ağol ya. Hürmetli vatandaşlar, inni biz şunun efiri gutaracak olyat. Efiri gutarmaka men bir yine ayal gıyların
bayramy ine Türkmenistan'da şunu yem 8 mart, bizden tek 8 mart değil. Bizde de 8 mart, Kanada'da 8 mart değil. Şoň üçin biz ine ayal ýyllarymyzy ýeten halkara bayram bilen gutlaýar. Biz sizi şu bayram bilen gynantakda daş ýurtdan gutlaýar. Indiki ýyllar içinden gutlar diýip pikir edýär, umyt edýär. Şoň üçin ayal ýyllarymyz goý öýlerimizde parahatçylyk, söýgü we awadançylyk hökm sürsin. Ve yüreklerimizin alada ve hormat bilen gystyn. Size ruhy rahatlyk we baxt arzu edýärin. Goý täze bahar size ähli arzularyňyzy amala aşyrmakda şatlyk we üstünlük getirsin. Hormatly ayal ýyllarymyz, bayramyňyz gutly bolsun. Inneki duşlara çelli hormatly vatandaşlar şunun bilen bir efirimiz gutarýar. Muhammed ağa köp taňa ýalkasyn efire gelip gatnaşyp öýt pikirlerini gaýdanyň üçin nezip bolsa bizim halkymyz günne bizim gepleşiklerimizden soň ýa-ni jemgyýet bilimleri alyp düşünjelerini giňerdiýär. Biz hem şoňa umyt edýär we şol sebäplen bizim hatarlarymyza ýuwaş-ýuwaşdan goşular da öz ýurduna eýçilik eder diýip gaty umydymyz bar, hormatly vatandaşlar. Näme onu Muhammed ağa şoňdan efir gutaraly indik gepleşikler çeldi, hormatly vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun.